Eger bir milleti ýok etmek isleýän bolsaňyz, ilki ol milletiň dilinden başlaň. Çünki dilini ýitiren bir millet bir gün ýok bolmana mejburdur. Dil hökman öwrenmeli. Çünki bir dil bilen bir adam, iki dil bilen iki adam. Ýöne iki adam öz arasyna düşünişmek üçin başga milletleriň dilini ullanýan bolsa, bular nähili adam? Muňa siz karar beriň. Burmunçan gele. Dabrat. Men şu wagt video söýüp ketip durna. Syýomkam gutaran wagtynda pasodalan ýuwup peşgön barýan. Men barýan sen bir kafede zatda garaşa. Böyle brat. Davay, paka. Men şu gysgaçyk wagtyň içinde türkmen dilinde öz manysynyň bagdygyna garamazdan başga milletleriň sözüni ulandym. Bu ulanan sözlerim bu sözlerimin 38 göterimine barabar. Egerde men başga milletleriň sözüni ulanmagyny adal